Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi. Agzybirlik. Gumam ödü üçin hasyl berenok. Suwam ödü üçin berenok tagty. Buludam öz-özüni ýuwunranok. Günem ödü üçin saçanok ýagty. Hemmesiniň aladasy, gaýgysy bir-biriniň bagty. Assalamu alaikum. Waalaikum. Arma warayım. Bahar var mı gördün? Sağ gurgunluk mu? Hudaýa şükür. Ödüňem näde? Şükür ýaşy, şükür. Geçin. Halipa, siz şulowda ýaşaýaňyzmy? Hawar şulowda ýaşaýar. Men siziň owaňyza göçüp gelmek niýetim bar. Tüweleme. Wo niýetiň näme bar eken? Siziň owaňyzyň ilatyny öwrenýänlik geldim. Owaňyzyň adamlarynyň adamkärçiligi näýildir? Ba. Tiziň öde owaňynyň adamlarynyň adamkärçiligi nähili?